Türkmenistan'ın Senegaçları we Telekeçiler Birleşmesiniň azaty bolany Altyn Gala gurulşy hususy kärhanasynyň telekeçilerimi özleriniň agzybirlikli çekýän zähmetleriniň meýgösini görüp gowanýarlar, täze üstünlikleri tarap barýarlar. Mundan sanlyca ýyly öňe ulanmagy beren welaýatyň Şabat etrawynyň hasylja ýeňişliginiň çägine ýerleşýän ýyrydyşgananyň hünärmenleri pomidoryň bol hasylynyň öňürilmegini gazanýarlar. Ýyrydyşgananyň ýokur hili pomidory önümleriniň ýyla tarapyndan aýratyny islew bilen alınýanyny bellemek hasam ýakymlydyr. Bu ýyrydyşganada urunşdyrylan häzirki zaman ösün kämili enjamlar kärhananyň zähmetör işgärleriniň ýokur hasyl almaklaryna mümkinçilik berýär. Ýyrydyşganada ýetişdirilen ýokur hili pomidory önümleri welaýatyň daýhan bazarlaryna, şoňalan paýtagtymyň ýaşaýjylaryna ugrudurýar. Ýyrydyşgananyň önümleriniň uly böleginiň daşary ýurtlara eksport edilýäninden bellemek gerek. Şu möhümde oň meşhuri hasam artdyrly. Yetişen pomidoryň hasyly hepde bir gezek ýygnarýar. Hasyl ýygmyny işleýän her bir ýygmçynyň hünär usatlygyny görüp gowanýar. Olar her bir düýpdäki ýokumly pomidor hasylynyň zaýasyz ýyglanmagy üçin ähli tagalar edýärler. Ýyrydyşganada pomidoryň dürli görnüşleriniň ýetişdirilýäni belälikdir. Bu ýerdäki ýetişdirilýän düzüm pomidor hasyllarynyň barha köpelýäninden bellemek gerek. Ýyrydyşganadaky ýeterlik mukdardaky yssyrygyň howa şertleriniň bolmagy pomidor ekiniň gadyly ösmegi üçin şertdir diýär. Toý saçaklarynyň nazamatlarynyň ýylan ählipatyna şeýle ajaýyp önümler bilen üstüniň getirilmegi uwanyrjy ýagdaýdyr. Göwnüň ötürýän pomidor hatarlaryny synlanynda bu ýerdäki hünärmenliň zähmetiniň ýerine düşýänine göz ýetirmek bolýar. Olar ýyrydyşganadaky kämil enjamlary desgalary kompýuterler arkaly işlemeklerin kämil usullaryny el alypdyrlar. Netijede suwuruş, iýmetlendiriş hemme gözegçilik etmek işleri göwnüjay alınıp barlýar. Hususy kärhananyň işgärleriniň tagalat bilen ýokumly pomidor hasylynyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler hem şertleri dördülendir. Bolsa arkadaky gahrman serdarmydan öňde goýan wezipeleriň üstünlikli berjay ediljekdigine, ýylan ýokary netijelere beslenjekdigine hem täze ýyl bayramyna munasip zähmet sowgatlarynyň taýýarlanjakdygyna şaýatlyk edýär. Dördülen şertler hemme giň mümkinçilikler üçin ýyrydyşgananyň işgärleri türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hem-de hormatly prezident we arkadaky gahrman serdarmyda hoşallyk sözlerini beýan edýärler.